Özüňiz hakynda bir aýdyp berseňiz bakar, siz kim, nireden, näme iş edýäňiz, şu zatlar hakynda bir gysgaça aýdyp berseňiz. Bolýa, men Green Card bilen Amerikaga geldim. Bir 3 ýyl boldy geleme. Gelem soň her kim näme immigrasiýada ugruny ütkedýän molumlar, molumlar başga urdan getýär, köpse IT işleýär. Mhm. IT işlemegä menkide men kan oturup işläp bilmän soň, ugrumy men student döwrümde parykmaher bolup işläpdim, Mhm. universitet ýaşyndan. Onam bäre gelem soňam bir salona CV okladym. Salon dedi bolýa assistent edip alaly sen dediler. Assistent bolup Texas'ta. işledim bir ay. Texas'ta mı? Texas'ta işledim, Dallas'ta. Mhm. Soň şo taýda bir fransuzynka bardy. O da dedi, sen sagatlaryň bar bolsa dedi, sagatlaryň evalur dedi, lisensiýa alyp bilersiň dedi. Mhm. Gördüm 6 aydan soň dedim, he, girdi, just got to go away. Salon işi, это как-то sınat ýalak da işe, kak işe giden ýalak däl de, işe günde bir hani gürleşmek üçin, bir täze bir zat döretmek üçin, bir Mhm. emosiýa üçin gidýän. Ja. Onam men dokumentlarymy evaluat edip başladym. Sagat sanlarym yetmedi. Sagat sanlarymy Amerikada şeýle bir düzgün bar. Mhm. Her ştatda yeterlik sagatlaryň bolmaly. Meselem kosmetoloji diýip bir lisensiýa berer, lisensiýanyň görnüşleri bar. Kosmetoloji Mhm. diýär, kosmetolojiň içine Mhm. hemme zat girýär. Meselem saç oňarmagam girýär, dyrnagam girýär. Yüz bizde kosmetolog etýär основном çistkalar, zatlar, peelingler Amerikada şonu kosmetoloji lisensi bolan edip bilýär. Injeksiýadan başga Mhm. hani ukoldan başga hemme zat edip bilýär. Waxing dedi, kirpik takma, gaş oňarmak, esasy şu salona değişli hemme zat etýär. Ýöne barber ýok oň içinde. Hani erkek saçyny oňarmak ýok. Ýöne eger sen barberiň alsaň onda oň içine hani erkek saçyny oňarmak, erkek sakalyny oňarmak bolýar. Mhm. Bir neçe görnüşler var. Men öwrenmäne başladym we sagat sanymy, Texasyň sagat sany meselem 1200 sagat sany boýunça sagat ýygnaman başladym. Öňkü alan sertifikatlarymy ýygnadım, öňkü alan kurslarymdan sagat sanlarymy näçe sagat okanlansam olary ýygnap. Evaluasiýa tapşyrdym, 2 aýdan soň evaluasiýa geldi we sagat sanyň ýetenokdy diýene täzeden tapşyrdym. Işe edip näkin öyle hem öz lisensiýam aldym. Sagatlarym tapşyrandan soň pisaya gidip writing testing tapşyrdyk, test tapşyrdyk. İnglis dilinde test kada biram medinstuda girýän ýalak pisaya girip o Ba. medinstuda egzamin sagatlaryny evaluat etýänlerinki ýalak ýa-da TOEFL tapşyrýanlar ýalak gidip şolar bilen bile tapşyrýan. Mhm. Ondan soň praktika var, gidip praktikada görkezýän. Ýöne Amerikan beauty şkolalarynda, mekteplerinde esasen teoretik taýarlanýarlar we manekende işleýärler. Meselem biziň Ba. SNG ýurtlardan ýaly däl. Birinji bilen diňe praktika, ondan soň teoriýa. Hani hudojnik bilen parykmaher eken gürlemek gerekkel. Mhm. Esasy zaten opdym we men Türkmenistanda işlände öwrümde okanymdan soň Gyzyl Ýarmaýda volontier bolupdym bir ýyl ýalyk Mhm. institutynyň başyndan. Hani mut bu homelessleriň saçlaryny gyrtdym Mhm. we opdyň ýanda şeýle. Mhm. Amerikada ýalyk del. Amerikada sen lisensiýaň eliň alýançaň adam ellemene ruhsat beren oklar. Ba. Ve ben praktika tapşyrmak gatan saat boldy. Ýöne test tapşyrmak biraz kynrak boldy. Sebäbi hem ingliz dilinde bizim ştatda diňe bir iki tane ştatda meselem rus dilinde tapşyrmana ruhsat berilýär. Galan ştatlarda hem ingliz dilinde we ispan dili bar, biram çin dili bar. Mhm. Galan ýagdaýlarda ingliz dilinde tapşyrýan. Netijede egzamin tapşyrdym. 5 ýyldan soň son praktikany tapşyrdym we lisensiýamy aldym. Ýöne bir ýylyň dowamında şu tapşyran döwrümde men umumyň Amerikanyň beauty sferasynda näme edip bolýar, nädip egzaminsiz geçip bolýar, nädip egzamini aňsatlaşdyryp bolýar, şonu öwrendim. Mhm. Ve online platforma açdym. Online platformamda şu wagt nädip egzamin tapşyrmaly, nädip sagat sanlarym dolmaly, nire tapşyrmaly, nädip evaluat etmeli, her ştat boýunça näçe san sagadyň bolmaly. Haýsy ştatlarda egzamin eger opdyň bar bolsa, meselem egzaminsiz lisensiýa alyp bolýan ştatlar bar. Ba. Soň bir kysanyň ýüzlendi men öz ýurdumyzdan Türkmenistanda, Mhm. birem Täjikistanda.
Sarafanly radio bilen bile men şeýle lisensiýa alanma eşdipdirler we diýdiler näde taşyrsak bolýar. Bu gyzlaryňky taşyrdyk. Olan ştatlarında egzamin yoktu ve neticede egzaminsiz lisenziyalarla öýüne geldiler 2 aýyň içinde. Ve şu son LLC zat açtıkda neticede şu wagt bir mentorski biznes proýekt bolup ýola girdi. Gowy. Haýsy ştatlarda ýok? Ştatlarda yok, nähili köp ştatda yok. Aslında başlanmazda. Mesela Washington'da yoktu. Florida'da yoktu egzamin. Ýöne şu wagt gitdikçe has köp taşyrlaryň üçin biz egzamin nähili bolýar. Köpler mesela Washington'dan başlaýarlar da soň öz ştatyna transfer etýärler. $80 sen isleýän ştatyna transfer edip bilýän. Şoň üçin köp alan soň Washington şu wagt egzamini sistemany girizdi. Ýöne nähili biz türkmenler hady tapyp öwrenen adamda. Şu wagt Colorado'da we bir ýene bir ikisany ştatda egzamin gerek gel. Öýüňe gelip bilýän ýöne eger izначально şo taýda bir kay işläplerini diýsen, şo taýdan alyp başga ştata transfer edip bilýän. We köp ştatda biz egzaminsiz alıp bilýäs. Ýöne şu da bar. Egzamine girmegem o gaty görmüşdäl, hani egzamine girjek bolsaň, ýörite programmalar bar. Türkmen dilinde, rus dilinde edil quizlet ýalyp, şotadan taýarlaýas. 5 hepdeli programmamız var. 5 hepdeli programmanyň içinde her birinji günü mugallim bilen duşýarlar, her 4-nji günü kurator bilen men bilen duşýarlar we soralarla geçäs 5 hepde taýarlaýas özümüz. Esasy geläjek we 2025-nji ýylda meselem haýsy soralara köp ünsüberlen bolsa, şo soralaryň üstünde durýar, egzamini berýär. Bir gezekde tapşyrmasalar, ikinji gezekde tapşyryp aldylar. Hani 5 hepdeň içinde alýarlar. Düşünükli. Türklerden köp barbere tavşıryanlar var. İngiliz dilim hiç yok diyenler var oğlanlar. Yani köp tavşıranlar şu var. İngilizcesi ütköşük bir yok olsa da уже müşleyene yürüdüp başlayan belli vaktin son günde 3-4 saat hayarlanyalar da bir gezekte 2 gezekte alyalar. Praktika son ansat ya bizim optu var. Yurdunda işlen praktika ansatlık bilen gidip ansat Jangadiyal, o jangadiyallar eden. Bana jangadiyal. Okay. Menem size şu soru soracaktım başta. Näme üçin lisenziya almaly? Lisenziya almak şert mi? Näme üçin almaly lisenziya? Amerika'da şeýle bir düzgün var. Lisenziya almasaň seni salon iş alıp bilmeýär. Salonda işlemeni ruhsat bermeýärler. Asistent bolup işläp bilýän ýöne sagatyna $12 töleýärler. Ito hemme salonda yok. Onýaly ruhsatnama salon seni lisenziýasiz asistent edip iş aljak bolsa muňa ruhsatnamasy bolmaly we salon şoň üçin ekstra $25 töleýän bolmaly. We sen asistent bolup işländirýäňde diňe masteriň falgasyny berip bilýän, daragyny berip bilýän boldy. Hiç hili ösüş ýok. Diňe işe gidip gelýän, hani şu $12 üçin şoňalrak düzgünü var. Ýöne eger lisenziya alman öýde işler diýsen, o da bolmaýa. Eger sana jalyp etseler, ýene oň tölegi var, ştrafy var we indik sapar lisenziya aljak wagtyňam ýene de köp kynçylyklar öňe çykýar. Eýem illegal işledin hasap bolýar Amerikada. Lisenziýasiz işlemek sen adama zeper ýetirýän diýip düşünýärler. Şoň üçin lisenziýasiz işlemeni ruhsat berilen ok we mümkinçiligi bar bolsa hökmen lisenziýa almaly. Eger sen şol işden ösjek bolsaň, bolja pul gazanjak bolsaň, özüm statusyna laýyk. Eger bir gün salon açjak bolsaň, hökmen lisenziýa almaly. Men şo bilen başladym. Men diýdim, men Amerikada özümi işlemek üçin näme edip bilerim? Sebäbi biz öz ýurdumyzda öz biznesimiz bardy, öz işimiz bardy we hemişe özümüz işledik. Bir başlyň elinde işlemedik. Neticede Amerika gelen soň biriniň elinde işlemek we sagadyňa seredip oturmak ýaman kyn boldy. Bir hilek bizim üçin bir hilek eksploatasiýalar boldy. Şoň üçin men diýdim, ýok Amerikada edip biläjek bir zadym salon açyp bilerim we salon uspešny ýöredip bilerim diýdim. We şoň üçin näme etmeli? Birinji bilen özüm lisenziýa almaly we birinji bilen özüm lisenziýa
aldım. Hı hı. Indi nesip bolsa salon ve spa bilen birlikde açmagy meýilleşdirýäs we şu 2026 içinde açmak üçin eýýam ýollaryny, yerlerini öwrenip koyduk. Texas'ta mı? Hava Texas'ta açmagy planlaşdyrýas we gelecekde o proýektem içine goýjak bolýas. Lisenziýa alandan soň ýa-da belli bir wagt geçenden soň lisenziýa alandan soň ýa-da işe ýerleşdirmek sebäbi şu wagtyň özünde köp işgärler işe ýerleşdirýär. Sebäbi biz salona bar gürleşende nähin gürleşýäs? Opty bar, Hı ýöne hı. ingliz dilini elementary derejede, ýöne klientim bilen düşünşip bilýär, slabar ulanyp bilýär, we başda urup durýar. Mesela yürüyüt täze açylan salonlarda başda 2-3 gün urup durandan soň klientler bilen öwrenişden soň we masterim özüm Hı biraz hı. hakykatdan hem özüne komfortny duýandan soň ansatlyk bilen işläp başlandan soň eýýäm özüni arkaýyn salonda ýerleşdirip bilýär. Ýöne parykmakerçylyga medilir surat çeken ýalykda ütkeşik dül gerek. Bir klient bilen düşünşip başlansaň ütkeşik kynçylyk ýaşanyplar. İş tapmagam aňsat IT ýalyk ýa beýleki ugurlar ýalyk däl, islendik salona goýja master gerek. Şoň üçin iş tapmak problemasy ýok. We bir ýyldan soň sen eýýam salony özüň saýlap başlaýan, öz aýlygyny özüň bahan kesýän. Meselem men sagatda $40 aşağı bolsa işlejekkä diýsen salon şoňa görä saňa teklip etýär. Belli bir tecrübe kazanan sondur da. Belli bir tecrübe kazanan soň eýýam 17-18 $18 aşağı işleyen master ýok. Düşündüm. Haýsy görnüşlerde lisenziyalar var? Lisenziýa esasy görnüşleri bir kosmetoloji bar. Kosmetologyň içine opşy hemme zat girýär. Saç girýär, dyrnak girýär, facial ýüzüňe make-up etmek girýär, gaş bejermek, kirpik bejermek şolaryň hemmesi girýär. Bir barbering var. Barbering esasen erkekler alýarlar. Meselem türkler kän alýarlar. Erkekleriň saçyny kesmek, tıraş etmek, sakalyny kesmek ýaly. İkinci dırnak var, nail, pedikür ve manikür girýär içine. Esthetician var. Esthetician ukol eden ok, ýöne esasy ýüz bilen işleýänler bar. Lash makerlar var. Esasen has uzki profiller gitýär. Hani diňe kirpik etýänler bar. Onu alýanlar ýa azrak, ýöne esasy alınýan lisenziýa kosmetoloji. Sebäbi soň kosmetologyň içinde 20 milyon. Sen bugün parykmaker bolýan, ertesi gün diýsen ýok, men parykmaker bolasym ýalan bunu bilen aýy üstünde durýan, men has kosmetologiýa urundan gitjek diýsen sen ýüzüňi ütkedip, kabinete geçip oturup işläp bilýän kosmetolog bolup bilýän, ýöne ukol edip bilen ok. Şondan galan emrani edip bilýän. Düşünükli. Lisenziýa almak üçin näçe wagt gerek bolýar aslında? Lisenziýa eger almak üçin meselem dokumentlaryny uguradyp evaluasiya garaşýanyň bir ay, ondan soň egzamin taşdyrmagan 5 hepde diýäs. 5 hepden soň egzamine gelýän eýýäm özüňe bagly 3 aýyň içinde alyp bolýar. Eger özü okuwçynyň özü akjam bolup taýýarlanýan bolsa, biz egzamin alsaňam 3 aýyň içinde çenne 2 ay, iň maksimum köp bolanda 3 aýyň içinde lisenziýaň öýüňe gelýär. Düşündüm. Ýa-ni diýişiňiz ýaly sagatlaram gerek bolýarmy oňa? Belli işlem Köpmen saatlar gerek bolýar. O Mhm. işleme saat bolýar. İşleme saatlarynda biz urup durýas. Haýsy salonlardan, haýsy ýerlerden dopalintin saatlar alyp bilýär. Ya da Amerikada dopalintin saat berýän mektepler bar. Amerikanyň özünde $20.000 çenne gitýär. Bir ýyl gatnaw okumaly. Büyük şkolada okajak bolsaň. Birazajyk hem tölegi uly hem gatnamaly şu sagatlary ýygnaýança soň gatnan soň az parykmaker bolan okda ýene dem şu teoriýa geçýän esasen bir şu taýy edip opit ýygnan ok. Şoň üçin biziň esasy berýän maslahatyňyz dokumentimiz bilen gelse galan dokumentimizi nädip jemleme barada biz maslahat berýäs we urup durýas. Şu ýerlerden okap sagatlaryny jemläp bilersen gyska wagtyň içinde diýip. Ol bir ikincim işlän ýylyna görä sagatlaryny salonlardan alyp bolýar. Düşünükli. Meselem okujak bolsalar, premierda näçe bahasy okugyň? Bärde Amerikada şol näme okujak bolsalar da. Amerikada okujak bolsalar, kosmetolog okujak bolsalar, Amerikan öz mektepleri 17.000-dan 20.000 çenmiş bar. Ýyllyk.
Yıllık Yılmama. bir yıl okayalar. Bir yılın içinde şu hava bir yılın içinde Kaliforniya tarafta has gımmalı. Yöne beýleki ştatlarda şo bakan içinde bir ýylyň dowamında gatnaw okamaly. Bir 17-den 20 gün aralygyna okap, sagatlaryny ýygnap, egzamini ýene de egzamini özüň taýýarlanmaly. Bir şu an bizim salonumuzda bir Özbekistanda bir gyz geldi, işläp başlady. Diye görmedik diye teoriya geçtik de yeni egzaminime täzeden taýýarlanyp täzeden egzamin taşyrdyk diýede yine de bu saparam yine bizim sapaklarımız has praktişni bolýar. Sebäbi biz 5 hepden içinde tutuş kosmetoloji egzamin üçin testleri taýýarlap tutuş üstüne bir näçe geze geçýäs. Meselem birinji gün muallim duşýa bir hepdelik zadanya berýär, men bir hepde taýýarlanýan. Esasen 80% dezinfeksiýa köp üns berýärler. Esasy dezinfeksiýa barada gitýär. Esasy dezinfeksiýa elini näçe geze sanitize etmeli, daraňy näçe sanitize etmeli, haýsy maşynlarda sanitize etmeli. Esasy şo zatlary biz egzaminlerde onu taýýarlaýas. Esasy näme uklon etmeli. Şonu hem testlerde geçýär, tapşyrýarlar. Düşündüm. Mesela diýeli biri daşar ýurtda okaya ýa-da tejribesi var, belli sagatlary var. Şu sagatlary Amerika gelende ullanyp bilýärmi? Hawa. Bizim esasy eýdýär berýän hyzmatymyz bizim şol daşar ýurtda okan sagatlarynyň hemmesini jemleýäs. Ştatyň düzügünne, kanunyna laýyk sagat sanlaryny düzedip ýetmeýän sagatlaryny aýdýas. Mesela benim tavşıranımda kıyınçılık çeken yerim şol bolly. Mesela men bizim Texas boyunca hay saatlaryň yetmeýändin, men hemme saatlarym jemläp ayzyna 300 saatyň yetmeýärdi täzeden geldi we her sapar sen $180 tölemeli bolýam. Her saparym täzeden terjime etdirmeli bolýam. Şoň üçin bizim esasy berýän maslahatymyz şo. Bize ýüz tutsaňyz, ansat tarapy biz sagatlaryňyz ştatyňyza boýunça sagatlar, haýsy sagatlar bolmaly, haýsy uğurlar bolmaly, haýsy uğurlarda näçe sagat alınmalydygyny bir opşy jemländiden soň evaluasiýa uğraýas özümiz. Evaluasiýadan gelenden soň eýýäm ýene de egzamini günneçene özüm borda uğraýas, bordan egzamine ruhsat berilenden soň egzaminden $55 töläp özümiz egzamine girýänçe support etýäs. Egzamine girenden soň egzamini bar bolsa, ýok men hiç hili dilim ýok, men başga ştatdan aljak diýse, onda başga ştatdan lisenziýasyny gelýär, töläp perewod etýärler, transfer etýärler. Transfer edýärler. Okay. Egzamin nähili bolýar? Nähili formatda geçýär? Usnu bolýarmy ýa nähili bolýar? Egzamin test görnüşinde geçýär. PCA-ya barýan, şo taýda test görnüşinde TOEFL-y tapşyrýanlar bar. Başga ýurtda muallimçilik okap, muallimçiligiň täzeden evaluat edip täzeden lisenziýa almak isleýänler bar. Doktorlar bar, meselem kosmetolog bolup käni işläpdirler. Onların tapşyrykları bor ruhsat beren soň olaram egzamin yaptyrlar. Hemmeň bir şo kabinete girýän. Обычно test kabinetler şeýle boýlan. Şo taýda test çykýar. Test özüň jogap berýän. Esasy skor 70%den geçmeli. Men 5 gezek tapşyrdym. Ýöne her gezek 67-69-dan ýyzyp aýtdym. Näme üçin? Aslında şu has go öwrenmek üçin bolaýmasa diýip neçije çykardym iň soňunda. Pedastop bolýar. Ýöne iň soň gezek hawa soňam şulam bar. Birazjyk testleri her sapar täzeden alanyňda biraz kynlaşdyrýarlar. Biraz üýtgetýärler we kynlaşdyrýarlar. Ýöne geçenimden soň şeýle boldy. Hani meniň missiyam gowlaşdy. Ben gowlaşan soň özüme bir disipline girdim. Her gün irden meselem 3 saat taýýarlanmalydym. Egzaminden geçen soň şu irdenki 3 sagaty näme etmeli şu 3 sagaty diýen bir hili boşluk emele geldi. Şeýle bir rutine giripdir-de egzamine taýýarlanmak oňa bir öz heýjany bar. Egzamine gitmegin, hani hemişe student bolmagyn. Vallahi dogry. Eger diýeli bir egzamin şoň jogap berdiňiz hem de mene bir özek soraýyn. Eger biriň inglizjesi ýok bolsa, siz basnamnom желательно egzamin ýok ştada uğraýdyňyzmy ýa egzamini şonda da girip bilýärmi? Hawa, eger ingliz dili ýok bolsa, men oňa da wagtymam ýok, men maşgala ekleýän diýip şeýle bir adam bardy türklerden. Men diýdim maşgala ekleýän diýdi, egzamine taýýarlanýan wagtym ýok diýdi, özüm trakda bolýan diýdi.
Men dedi egzamin tapşyrjak geldi. Yani tapşyrman alıp bolarmy dedi. Biz o wagt Washington'a çykdy. Washingtondan tapşyrtdyk dokumentlerini. Washington'dan lisenziýasyny alandan soň öz ştatyna transfer etdik. Ha, şu $80 tölep öz ştadyna transfer edämeli bolýar. Transfer etdik. Hawa. Bizim ştat öyle merkeme Kanuna kömek laýyk. ediyor. Hawa. Prava alanda da bizden alýarlar. Prava O da esasy sen şu gelýärler. prava alanda da Washington'dan Florida'da esas iki dilde tapşyryk bolýan hem şu ştatlar rus dilinde we ingliz dilinde iki dil esasy neme bor diýen hem diňe şu ştatlarda. Doğru. Eğer şu an ýa-ni diýdiňiz Washington'dan egzamin getirdi diýip, indi Washington'dan egzaminli geçmeli bolýarmy? Indi Washington şu bir ay boldy Washington egzamin girizdi. Ha, girizdiler. Washington egzamin girizdi. Ýöne de şu wagtken beýleki ştatlar var. Colorado ýalyk, Delaware ýalyk, Florida ýalyk ştatlar var. Egzaminsiz lisenziýa. Özüňiz ugrukdurýaňyz da şu tarapda. Özümüz urupdurýas. Özümüz sagat sanlaryny hemmesini şu ştatyň kanunyna laýyk ştatsyň adabrat edenden soň diýýäs klienta hemme adamyz adabrat etdiler diýen garaşym diýýäs. Düşünükli. Okey. Eğer lisenziýaňyz bar bolsa diýeli, diňe bir ştatda işläp bolýarmy ýa şu lisenziýa bilen hem ştatda işläp bolýarmy? Amerikada şu bar, her ştat aýratly bir döwlet ýalar. Meselem sen Texasda lisenziýaň bar bolsa, men gidip Washingtonda işläp bilemok. Şoň üçin men lisenziýamy özüm göçmäne ýa pikirlenip başlan wagtym men tölegini töleýän ütköşüp tölegi var $45'dan bir $120 çenli aralykda tölegi var. Tölegini töleýän bord lisenziýaňy şu ştata transfer etýär. Bir transfer edilmeýän ştat Kaliforniýa. Kaliforniyada alan olsa Kaliforniyada, Virginia'da. Kaliforniyada alan olsan, Kaliforniyada alan olsan Kaliforniyada işläp bilýän we başga ştatlarda işläp bilýän. Virginia'da şonýaly. Virginia'da alan olsan Virginia'da işläp bilýän we başga ştatlara transfer edip bilýän. Ýöne başga ştatlardan sen Virginia'da ýa-da Kaliforniýa barjak bolsaň transfer edip oklar, ruhsat beren oklar. Täzeden egzamine girmeni talap etýärler. Düşünükli. Indi şu ýanky aýdanyňyz meselem diýeli Washington'a geldi, bez egzamini geçti. Neme Kaliforniya bolanok diýdiňiz. Diýeli Texas'a geldi. Şol adam transfer eden soň hem Texas'ta hem Washington'da işläp bilýär, dogrymy? Hem Texas'ta hem Washington'da işläp bilýär. Ýöne islendik lisenziýanyň 2 ýyllyk suragy bar. 2 ýyldan soň sen ýene öz sahypaňa girýäňde men diýäň, men işläp ýörün we işime dowam edýän diýäň $40 ýaly tölegi var. Täzeden ýene abnawid etýän lisenziýany täzeleýän. Her 2 ýyldan 2 ýyllyk suragy bar. Her 2 ýyldan öz sahypaňa girip abnawid etýän. 2 ýyldan men işläp ýörün men lisenziýam dowam etýändir dip 2 ýyldan her 2 ýyldan 2 ýyla bir 2 aýga alýança transfer täzeden lisenziýaň täzelemeni özüň tölegini töleýän fiýsini olar täzelep saňa täze lisenziýa uratýarlar. Понятно. Штайда Айна соraktır. Здравствуйте, вопрос. На всё ли бьюти-специалисту нужна лицензия, Виктор? На все? На все нужны. На все нужны. На все нужны. Если вы делаете ПМУ, это макияж для бровей, тоже нужна лицензия, но там уже немножко другая лицензия. Вам нужно получить лицензию именно с салона, где вы будете работать. А лицензия нужна, если вы делаете татуировку. Не нужна. Не нужно, это хорошо. Окей. Yani onda şu soruğa da cevap oldu. Neme soracaktım. Lisenziya neçe yıllar güçte, значит 2 yıllar. Şoların yani kayıt geçen Lüboy'un 2 yıl doğru değil mi? Hem mesela 2 yıl oldu. Hem ştatta 2 yıl. Hava 2 yıldan soň täzeden 2 yıldan soň egzamine gireňiz ok. Ol gorkunçda ýöne bir $40 ýaly tölejigini töläp täzeden men işläp ýörendir lisenziýam uzaldyýandyr diýip uzaldyýan bar bolan şo. Şo başda bir gezek geçmek gerek. Täzeden egzamine girmek gerek. Şo başda bir gezek egzaminen geçmek gerek hava. Düşündüm. Okey. Diýeli häzir lisenziýasyny aldy, egzamini geçdi ýa-da egzaminsiz ştarda gitdi, lisenziýasyny aldy. İş tapmak ýagdaýy nähili? İş ýagdaýy elbetde özüňe bagly. Birinji bilen ýöne
mektepden ya da assistant teacher boljak bolsaň ya sadece göre beýleki işlere göre iň aňsat ýene salondan iş tapmaňsat. Ha. Salon Sebäbi her kendi iki hoşa. adımdan salon var. Salon ken. Salon ken her iki adımdan salon var. Soňam bizim gyzlarymyz, oglanlarymyz has başarjaň. Ha. Basym alýas, basym öwrenýäs. Biz klient servis gören adamlar we servisi nämedigini bilýäs. Biz arsaçylyk meselesinde meselem ken işläp görýän bolym, meselem biz daraga ýere gaçan soň ýere gaçan darak bilen täzeden işläp başlapdyk. Şo endik ýok bizde. Ýa-da bir kilek medeniýet oturulan bir medeniýet var, servis bermek medeniýeti we islendik salona baryp işläp başlandan soň şol sen çekin galdyrýar, bahan galdyrýar we biz tarapdan gelen masterlaryň hemmesi şoň üçin eýam arzan aýlyga işlänoklar. Belli bir wagtdan soň eýam öz gadryny özüň bilip başlaýar. Şoň üçin Amerikada dilin biraz dil öğrenmek kıyınrak olsa, İngiliz dilin petrak olsa, esası başlap bilecek uğrun şu ya barber ya parikmaker. Oğlanlar barberlik, kızların parikmaker. Ve şu uğurlu yani birinciden sağadını arkayı sağazlap bilyen. Mesela men şu an işleyen salonda yönü ýylyň dowamında 2 ay Türkmenistana gidip bilýän arkayın men schedule'ym ýapýan we klientlaryma duýdurýan men 2 ay ýokdurum diýip Tomsta. Ýa-da ýylyň dowamında men başga ýerlere okuwa powşenýe fikirlik aýtsam schedule'ymy ýapdyrýan men diýen men ýokdurum diýen. Başga hiç bir işte onu edip bolanok. Sebäbi IT işleýänlerim hani men ýanymda IT işleýän gyzlar we giýje böyle işleýärler gündüz gezýäs gaty kyn bolýar. Ayal maşgal üçin men pikirimçe iň bir iş hem sunat hem bir iş hem bir hobi hökmünde parikmakerçilik mukadiýän hem aňsat hem işden sen gapydan çykandan soň erti näme ederken diýen aladan ýok. İşden näme boldy kadi sen özüň we öz klientiň boldy. Belli bir işe başlansa уже klientler näme dip başlaýandyr. Seni bundan soň sen ýanyna geljekdirin ýa-da salona gelen adyny berip men şoňa garaşjakdyrin eger işlem bolsaň. Şo zatlar bolýandyr da. Şol eýam öz klienturaň ýygnalanyňdan soň sen uje gata arkaýyny işleýän. Sen bir ay klientin, geljek klientin we bir aýka summaň eýam bir ay öňünden belli. Sen eýam grafigyň dolu bolýar. Yok men wagtdan geçmek bilen biriniň elinde işlejek gel. Men ognarym halan ok diýsem sola kabinetam alsam bolýar. Sola kabinetler var. Günlük $26 töleýän. Ýekejegiň öz kabinetiň sen telefonuňa app ýükleýän. Şu appdan sana haçanda nermi salon dip gözlendirdi. Sen şonda görünýän eýam Google seni görkezip başlandan soň bir 50 sany odzy falandan soň review Google eýam klientler sana gelýär, ondan göni sen klientin sen kabinetiňe gelýär, sen Instagram'y ýöredýän Instagram'y seredýär we sana göre klient gelýär-de. Hani arzan başlayan bolsaň, şu arzany öwrenşen klientlaryň gelýär, ýok men VIP master diýip eger bahan galdyran bolsaň sen şoňa görä klient gelýär. Her bir masteryň öz klienti bar we her bir masteryň öz klienti gelip başlaýar. Düşündüm. Значит, okuwçylara paka onu edip bilen oklar, olar social security work permit bolmasa lisensiýa alyp bilen oklar, dogry dämi? Mesela Texas, Illinois we ýene de häzir men ýadman şonu ýene bir käbir ştatlar SSN-siz berýär lisensiýa. Sen başga ýurtda bolsaňam lisensiýaňy alyp bilýän, hawa. Lisensiýaňy alyp bilýänden soň haçan işlemäne ruhsatyň başlanandan soň işläp başlap bilýän. Просто lisensiýany alyp goýup bilýän-de. Sançaly. Lisensiýaňy alyp goýup bilýän, hawa. Sebäbi lisensiýany diýsem men arkayın özüm egzamine taýarlanjak, arkayın men 1 ýyllap özüm egzamine taýarlanjak, egzamine girjek, SSN men 1 ýyldan dokumentlerim taýar bolýança men şo zatlary taýarlap goýjak, özüm student ýöne öňü soň men Amerikada galyp işlejek we parikmaker boljak diýsem, onda lisensiýany özüň
dokumentleri tavşırandan soň egzamine ýuwaş-ýuwaşdan taýýarlanyp o hyzmatymyzdan bar. Men diýsem ki men sen kursyňy aljak gel, 5 hepde sen bilen günde oturup taýýarlanjak gel, özüm taýýarlanjak. Ýöne sen men dokumentlerimi tavşyryp ber. Näme sagatlar gerekligi barada maňa konsultasiýa ber diýsem, şol tölegi esasında konsultasiýa berýär we taýýarlamaly sagatlaryny taýýarlamaly uğurları boyunca yaz. Öz taýýarlanýa, özü sagatlaryny alýa, tavşyrmaly yerleriniň linklerini oklaýas, özleri anketalaryny doldurýarlar, tavşyrýarlar we netijede обычно okayan ýa-da işleýän ýeriniň srow gelýänçe, gutorýançe ýa-da SSN'den garaşan we SSN'e gelýänçe, Social Security gelýänçe egzamine taýýarlanyp, egzaminden geçip, ýa şol işlejek wagtyna çenle lisensiýasyny ödem alyp biler. Düşündüm. Onda значит meselem diýeli adamy green card çykdy, utdy green cardy. Entek gelmegine de bir ýyl bar. Şo wagtdan alyp goýup bilýär öňünden, soň wagt ýitirmez. Biz meselem şu ýyl boldy, şonýalak 2-3 tane 3 sanak boldy. Master biz işläp ýördiler Türkmenistanda. Interview girenmizden soň eýam biz garaşak gel. Biz hem dokumentlerimizi tavşyrjak, aňarda tavşyryň diýdi. Конечно, öz salgymyz bolar ýa-da olaryň green card gelmeli salgysy bilen dokumentlerini tavşyrdyk we olar aňardan bilet alyp gelýänçe 3 aýyň içinde hem lisenziýalaram geldi we gelen wadyna salony işläp başladylar. Ýaxşy. Gowy, onda şo zatlara üns bermek gerek конечно. Onda bakar opşy aýdanda sizin berýän hyzmatyňyzy bir ýene bir gözek eskaç aýdyp beriň, adamlar sizden haýsy hyzmatlar alyp bilýärler. Bizim berýän hyzmatymyz birinciden eger Amerika büyütüş şkolasynda okan bolsalar we egzamine girip egzaminde bir kezek üstünlüksiz bolup häli egzamin tavşyryp bilmeýän bolsalar, şolar üçin 5 hepdelik kursumuz bar, egzamine taýýarlanýas we geçýänçe support etýäsen. Geçýän senäme de kynlyk çeken bolsa, şoň bilen Telegramda gruppa bar. Şo gruppaň esasında egzaminden geçmegine ýardam etýäs. Kezek tölegine özümüz etýäs. Şo tölegiň asnawnoy tölegiň içinde. Üçüncüden Amerika göçüp gelýän bolsalar, green card tutan bolsalar we Amerika gelmäne taýýarlanýan bolsalar, bärik gelip näme ederkem diýen düşünjesi bar bolsa, meselem ýöne öňüm salon ugurundan başa çykýan bolsa, olara maslahat berýäs, maksat ýarym sagatlyk konsultasiýa mut we nämeler gerekdigini, näme dokument jemlemelik barada aýdýas. Eger gerek bolsa, onda tölegini töleýärler we şoň esasında olaryň ýem keýsine başlaýas. Üçüncü lisenziya alından soň Amerikada salonlara yerleşmeyene, haýsy salonlara yerleşse go boljakdygyny, meselem Texas, Dallas bolsa, aňsa tölenýäni häzir beýlek ştatlar bolsa, biz o taýda ýanynda işläp bilmeýän sebäple ýöne esasy üzümünklaryny aýtýas, meselem täze açylan salonlarda işlemek aňsa. Sebäbi o taýda bir öňkü köne masterler ýok, her kim täze bar ýa. We her kim biri-birine öwrenşýänçe senem salony we klientlere öwrenşýän. Şoňala konsultasiýalarymyz bar, servisimiz. Üçüncüm, ýürite beauty kurslarymyz bar. Meselem diýse, men öň saç etdim. Ýöne men kosmetolog aljak, ýöne hem soň dyrnaga geçip gitjek diýse, ýürite dyrnak ugrunan, pedikür, manikür ugrunan kurslarymyz bar ýazykly. Get kursda ýükleýäs, get kursdan girip, şo taýdan video arkaly öz gerek materiallaryny alyp bilerler, video arkaly gerek sapaklaryny öwrenip, başga bir ugur boýunça işlemene de taýýarlanyp bilýär. 5-nji ýene berýän servisiň täze, nowiýeşi, iň soňky çykan meselem keratin wyprymilenýa diýdi, digital perm diýdi, şoňaly servislerimiz bar. Şol soňky çykyp indi has bir Amerikada da we beýleki ýurtlarda da indi has ada çykyp gymmat servis hökmünde açylýan kurslarymız bar we şolardan kurslarymyz satlykda olary töläp alyp bilerler. Düşündüm. Sizin bilen wagtynda aňsat habarlaşmak nemesi, haýsy neme bilen e-mailingizmi, Instagrammy ýa Telegrammy? Instagramda günüň altynda badyr günden başga galan gün bir saatyň dowamında men jogap berýäs. Instagramda habarlaşýarlar. Okay. Onda pretty much boldy diýen sizin goşjak sadyňyz bar boldy. Aýdyň bolmasa men siz neme diýin? Bugünlük gaty peýdaly boldy. Belki köp adamyň işe başlamagyna sebäp bolýaňyz, oň üçin hem aýratyn minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bu videony men nemede paýlaşarym?
YouTube'da paylaşarım, TikTok'ta paylaşarım ve sizin hem Instagram adresinizi koyuyorum. Siz şu Sağ olun. anki aydıp beren temalarınız bilen bağlanışıklı adamların soruları olsa arkaýyn size Instagram arkaly ýazybermeli. Doğru değil mi? Hawa. Boldy. Sağ olun çağrınız için. Köp sağ olun Bahar. İşlerinizde üstünlük, sagamanca gelin. Sagamanca diýinjalym. Sağ olun. Sağ olun.